Eň bir kıyın günüňde podderşka berdim. Öz janyňa kassetmäkäň ýetişdim. Men kömegim bilen geldiň özüňe, men saňa getiren dermanym içdiň. Sen üçin men malym mülkümden geçdim. Kem saňa bollum aşyk, bile gaýalardan aşdyk. Tüs Viktora münasip sen, bile otda ýatdyk çaşyp, şeýdip saňa bollum aşyk. Bir günem öýümize gelemde ýadap, görmedim şuleýde güler ýüzüňi. Hak tagalla çykarmady gözümi, görjek dälim şol aýralyk gününi. İzarladım, tapdym kimedenini, kän garaşdym aralmaga şolardan. Süýrenip bardym aşakdan, bildirtmänjik kän seretdim ýokardan. Yeken tuttum baryny, ölen soň köşeşmän ýaktym baryny. Kenidem yürekde odum sönenok, Hudaýjan gaýdyp ber, Viktoria janymy. Sen manqan gowdy, doýmadym senden, sensiz bar eran gel, ýadady menden.